Türkmen aktivisti blogçu Farhat Durdiyev adı bilen tanalyan Farhat Meymankuliyev İstanbul'da tutsak edildi. Onun tutsak edilenligi barada aktivistin egindeşleri adatlığı habar verdiler. Olaryň sözlerine görä Meymankuliyev 19-njy maýda akşam saat 9 töweregi öýünde tutsak edilipdir. Onun tutsak edilenden soň İstanbul'un Tuzla etrafındaky deportasiýa merkezine iýerilenligi aýdyldy. Dastlapky maglumatlary görä Türk polisiýasy aktivisti Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugynyň arzy esasynda tutsak edipdir. Polşada ýaşaýan türkmen opozisioneri Nurmuhammed Anaýew Meymankuliýewiň tutsak edilenligi baradaky maglumatlaryň şol bir kwartirada ýaşaýan türkmenistanlylar tarapyndan tasdiklananlygyny hem aýtdy. Farhat Durdiyew ady bilen çykyş edýän YouTube blogçysy türkmen häkimetlerine garşy tankydy çykyşlary bilen tanalýar. Nurmuhammed Anaýew Meymankuliýew bilen bilelikde tutsak edilen aktivistlere salgylanyp, munyň sebäbiniň Türkmenistanyň konsullugynyň polisiýa şikaýet bilen ýüzlenmegi bilen bagly bolanlygyny öňe sürdi. Meymankuliýew we onuň bilen birle ýaşaýan beýleki 3 türkmen raýaty anny gün akşam polisiýa kidilipdir. Soň 3 türkmen raýaty boşadylypdyr. Meymankuliýew bolsa İstanbul'un etegindäki Tuzla deportasiýa merkezine ýeberilipdir. Nurmuhammed Anaýew Adatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Farhat Meymankuliýew İstanbuldaky Türkmen konsullugynyň haýyşy boýunça tutsak edildi. Bir näçe günden onuň ýetirlenýänligi belli boldy. Muny Farhatyň özü YouTube kanalyna da öz awtobulugyna GPS enjamynyň gurulanyny habar beripdi. Ol enjamyň konsulluk işgärleri bilen baglanyşykly türkmenler tarapyndan gurulanyny öňe süripdi. Şonuň üçin häzir Farhat Meymankuliýew göz astyna ýatyr. Farhat Meymankuliýew soňky YouTube çykyşynda agdalan GPS enjamyndaky sim kartanyň Saýdullah Rozybayew atly adamyň adyna hata alınandygyny öňe süripdi. Adatlyk radiosi Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugyndan düşündürüş alyp bilmedi. Adatlyk bilen anonim gürleşen birnäçe çeşme blogeriň tutsak edilmegi bilen baglylykda ondan şikaýet bilen soňky aýlarda Türk häkimetlerine birnäçe türkmenistanlynyň ýüz tutanlygyny we olaryň Türkmenistanyň konsullugy bilen ilteşikli adamlardygyny aýtdylar. Käbir maglumatlary görä Meymankuliýew Henizm deportasiýa merkezinde galýar. Şenbe güni Türkiýanyň adam hukuklaryny goraýjy guramalarynyň biriniň aklawçylary onuň bilen duşuşypdyr. Anaýewiň sözlerine görä blogçy olara polisiýa bölüminde onuň bilen türkmen konsullugynyň iş härleriniň gürleşenligini aýdypdyr. 2021-nji ýylyň awgust aýynda Adatlyk radiosi İstanbuldaky türkmen konsullugynyň öňünde geçirilen demonstrasiýalarda diplomatik wekilhananyň işgärleriniň Farhat Durdiyew elet alanlygyny we konsulluk binasynda birnäçe sagatlap ýenjenligini habar beripdi. Soňra aktivist içeri işler ministri Süleyman Soýlunyň gatnaşmagyndan soň boşadylypdy. Aktivist İstanbul'un prokuraturasyna konsulluk işgärleri tarapyndan bir kanun tutsak edilenligi barada şikaýet edipdi. Ýöne Türk häkimetleri bu meseleye yeterlik ähmiýet bermändi. Farhat Meymankuliýew 2020-nji ýylyň başynda döredilen sürgünlükdäki türkmen aktivist hereketiniň tanalýan wekillerinden biridir. Ol YouTube kanalynda we beleki sosial platformalarda türkmen häkimetlerini tanqidlap çykyş edýär. Türkiýedäki raýat aktivistleri 2020-nji ýylyň başynda Türkmenistanyň awtoritar hökümetine garşy çykyp başlapdy. Protest hereketiniň döremegine ýurtdaky sosial-ykdysady ýagdaýlar sebäp bolupdy. Koronavirus pandemiýasy wagtynda we ýurdun günnäwür hem gün orta sebitlerinde güýçli tupandan soň häkimetleriň ilata kömek bermezligi daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň arasynda protest hereketiniň güýçlenmegine goşant goşupdy. Protestlere jogap hökmünde türkmen häkimetleri ýurdun içinde we Türkmenistanyň daşynda aktivistler garşy repressiýalary güýçlendirdi. Bu aralykda 22-nji maýda ma'lum boluşyna görä Orsetde hem Türkmenistanyň bir raýaty tutsak edildi. Adam hukuklaryny goraýjy memorial guramasynyň maglumatyna görä 16-njy maýda Leningrad sebitiniň Volkhov şäherinde islam ekstremizmi bilen bagly toslanyp tapylan sud işi sebäpli Türkmenistanda gözlenýän Aşyrbay Bekiýew tutsak edilipdir. 19-njy maýda Sankt-Peterburgyň Krasnoselski etrap sudy Bekiýew migrasiýa kanunlaryny bozanlygy üçin watanyna deportasiýa etmek kararyna geldi we ony Krasnoy Selo atly ýerde daşary ýurt raýatlarynyň wagtlaýyn saklanýan tutsakhanasyna 4 aýlyk ýerleşdirdi. Türkmen raýatynyň aklawçysy suwdyň kararynyň şikaýet etmäge taýýarlanýar. Memorial guramasynyň bu beýanatyny Türkmenistanyň Kronikasy neşri çap etdi. Garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistan dünýäniň iň repressiw hem ýapyk ýurtlarynyň birine öwrildi. Türkmenistanda sosial-ykdysady ýagdaýyň yaramazlaşmagy, işsizligiň ýokary bolmagy we soňky ýyllarda iladyň açlyk çekmegi Türkmenistanyň içinde de ýurdun daşynda da nägileligiň artmagyna sebäp boldy. Ýurdun içinde hökümete garşy islendik garşylygy basyp ýatyrmagy ukyply türkmen rejimi Türkiýedäki ýüzlerçe müň türkmen migrantlarynyň arasynda raýat aktivliginiň artmagyna önsüni güýçlendirdi.